İsa buları aýdyp bolan soň ýoluny dowam ettirip Ýerusalime tarap ugrady. Ol Zeytun dagynyň etegindäki Beytfacı bilen Beytaniýa goloýlaryna iki şägirdini ýollap olara. Öňüňizdäki oba baryň. Oba giren ýeriňizde daňylygy duran bir taýhar taparsyňyz. Onuň üstüne şu wagta çenli hiç kim menen näler. Onu çödüňle bäri alyp geliň. Eger biri sizden näme üçin onu çödýärsiňiz diýip sorasa, oňa bu taýhar Rebbe gerek diýin, diýdi. Ýolananlar gidip baryny onuň aýdyşy ýaly tapdylar. Taýhary çödüp durqalar onuň eýeleri, taýhary näme üçin çödýärsiňiz diýip soradylar. Olar hem bu taýhar Rebbe gerek diýdiler. Taýhary İsa'nyň ýanyna getirip üstüne donlaryny atdylar da İsa'ny oňa mindirdiler. Ol gidip barýarka adamlar donlaryny ýola düşeýärdiler. İsa Zeytun dağından aşağı inýän ýola goloýlaryna şägirdleriň hemmesi gören ähli gudratlaryna şatlanyp, batly sesleri bilen Hudaýy şöhratlandyrmaga başladylar. Olar: Rebbiň adyndan padşa alkyş bolsun. Göklerde parahatlyk, iň belentlikde şan şöhrat bolsun diýerdiler. Mähellläniň arasyndan käbir fariseýler İsa: "Mugallim, şägirdleriňiň agzyny ýumdur" diýdiler. Emma ol: "Siz aýdýaryň, olar dymsa daşlar gıýgyryşar" diýdi. İsa Ýerusalime goloýlaryna onu görüp ağlady. Ol şeýle diýdi: "Wah! Käşke sen bugün özüňe nämäniň parahatlyk getirjekdigini bilsediň. Emma bu entek seniň gözleriňden gizleýin. Seniň başyňa şeýle bir günler geler. Düşmanlaryň daş töwereňe garymlar gazyp seni gabarlar. Her ýandan gysyp gowurarlar. Olar seni weýran edip, seniň içiňdäki çagalary gyryp taşlarlar. Senne daş üstüne daş goýmazlar. Sebäbi sen Hudaýyň saňa gelen pursadyny saýgarmadyň." Onsoň İsa ibadathananyň howlusuna girip, ol ýerdäki satyjylary kowmaga başlady. İsa olara: "Meniň öýüm ibadat öýü bolar" diýip ýazylgydyr. Emma siz muny garakçylaryň sürenine öwrüpsiňiz, diýdi. Ol her gün ibadathananyň howlusuna sapak berýärdi. Ýolbaşy ruhanlar, Tewrat mugallimlary we halkyň baş tutanlary bolsa, onu öldürmegiň küýnediler. Emma munyň ýoluny tapyp bilmeýärdiler. Sebäbi ähli halk onu uly ünüs bilen dinleýärdi.